Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde Dünya Türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Bugünkü gepleşigimizde Irakda, Awganystanda we Iranda ýaşaýan etnik türkmenleriň syýasy işçiligi barada gurrun edýäris. 17-nji dekabrda Russiýanyň Regnum Federal Habar Agentligi Iragyň Kürt regional häkimiýetine, ýagny Iragyň Kürdistan regionuny täze guruljak hökümetiň binýadynaky türkmen partiýalarynyň birleşýänligi barada habar çap etdi. Agentlik Iragyň Kürdistan regionuny Türkmen frontunyň wekilleriniň täze hökümetdiňe bir ministrlik wezipelerini däl eýsem, prezidentiň ýa-da premier ministriň geňeşçisi ýaly wezipeleri de döw talap boljakdyklary barada habar berdi. Habarda türkmenleriň birleşik täze frontuny Irak Türkmen frontundan Erbili wekilçilik edip deputatlyga saýlanan Aydyn Marufuň ýolbaşçylyk etjektigi aýdyldy. 2018-nji ýylyň 30-njy sentýabryny Iragyň Kürt regional häkimiýetine parlament saýlawlary geçirilipdi. Ma'lum bolşýaly Irakda 2005-nji ýylda kabul edilen täze konstitusiýa bilen federativ döwlet guruluşy döredildi. Hemde munyň esasyny Iragyň Kürt regional häkimiýeti ýagny Demirgazyk Iragyň Kürdistan regiony awtonom döwlet statusyna eýe boldy. 21-nji dekabrda Azatlyk Radiosu Aydyn Maruf bilen telefon arkaly gurrundeşlik geçirip Irak türkmenleriniň syýasy işçiligi, olaryň häzirki wagtda alyp barýan işleri we geljekdäki maksatlary bilen gyzyklandy. Gurrundeşligiň başynda ol türkmen partiýalarynyň bir frontda birleşmek boýunça heniz dogry ylalaşmanyny aýdyňlaşdyrdy. Irak Türkmen Cebhesi önemli bir siyasi parti, bir kurumdur Irak'ta. Zaten bütün Irak Türkmen Frontu Irak'ta wajib siyasi partiýadyr. Türkmen halky bu frontun binýadyna onsuzam birleşýär. Biz mundan öňe birleşmek barada maslahat etdik. Ýöne bu häzirlikçe diňe maslahatlygyna garýar. Entek dol birleşmek barada karar kabul edilmedi. Ýöne onsuzam türkmenleriň aglawy öýlegi Irak Türkmen frontunyň binýadyna birleşýär. Birleşme yoktur ama çoğunluk olarak Türkmenleri zaten Türkmen Cebhesi birleştiriyor. Diýip deputat aýtdy. Iragyň Kürdistan regionuna geçirilen soňky parlament saýlawlaryny türkmenleriň ösüş partiýasynyň 2 wekil, Türkmen Reformas partiýasynyň 1 wekil, Türkmen frontunyň 1 wekil deputatlyga saýlandy. Erbilden deputatlyga saýlanan Aydyn Maruf Azatlyk Radiosu bilen gurrundeşlikde regionda ýaşaýan türkmen ilatynyň hemde türkmen partiýalarynyň regiondaky häzirki ýagdaýy barada gurrun berdi. Erbilde ýaşaýan birçok Türkmen kitlesi var. Erbilde ýaşaýan türkmenleriň ilat sany köpdür. Biz Iragyň Kürdistan regionunyň hökümetini öz münasip ornumuzy almak isleýäris. Kürdistan bölgesel hükümetinde yer almak istiyoruz. Diýip deputat aýtdy. Ol täze guruljak hökümeti ähli türkmen partiýalarynyň bilelikde ýokary wezipelerde has işçiň rol almagy istek bildirýänliklerini utady. Şu anda Türkmenler bir grup olarak, bir kitle olarak bu istekler var. İstekleri budur ki birisi başbakan yardımcısı gibi Türkmenlere verilmesi. Häzirki wagtda türkmenleriň jeminiň käbir islegleri var. Olaryň islegleri şulardyr. Ýagny biz hökümetde premier ministriň ornwasary wezipesiniň türkmenlere berilmegini isleýär. Sebäbi türkmenleriň döwletiň syýasy kararlaryna gatnaşmagyny isleýär. Olaryň syýasy meselelere işçiň gatnaşmagyny isleýär. Şol sebäpden biz türkmenleriň işlerinden jogapkar ministrlik ýa-da sekretariat, müdürlük talap edýär. Biz türkmenleriň hökümetde täsirli rol almaklar üçin işler alyp barýar. Yani genellikle Türkmenlerin bu hükümete önemli rol olması ve aktif bir şekilde katılması için çalışıyoruz. Diýip parlamente Erbilden deputatlyga saýlanan Aydyn Maruf aýtdy. Ol 16-njy dekabrda Türkiýanyň döwlet ýeçiligine Anadolu Habar Agentligine beren interwýusunda da Iragyň Kürt regional häkimiýetine guruljak hökümetde türkmenleriň meselelerini seredýän ministrligiň geňeşiň ýa-da sekretariatyň gurulmagyny özleriniň talap edýänligini tapdy. Anadolu Habar Agentligine beren interwýusundan soň Aydyn Marufuň Iragyň Kürdistan regionuna ýaşaýan türkmen ilatynyň täze guruljak hökümetdäki talaplary barada aýdan sözleri Türkiýanyň ýyry gazetlerine şol sanly Hürriyet, Star we Yeni Akit ýaly neşirlerine sitirlendi. Azatlyk Radiosynyň azathabar.com şeýlede Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com
web saytyndan täzelep durmagy unutma. Russiýanyň hökümeti değişli bolmadyk Regnum neşri Irak Türkmen frontunyň birleşjekdigi barada 17-nji dekabrda çap eden habaryny regionda hereket edýän türkmen partiýalarynyň atlaryny getirenine, olaryň atlaryna Türkmenistan sözüni ulandy. Türkmenistanyň Halk Partiýasy, Türkmenistanyň Ösüş Partiýasy, Türkmen Reformas Partiýasy we Iragyň Türkmen frontu birleşýär diýip Regnum ýazýar. Azatlyk radiosy Irakda hereket edýän türkmen partiýalarynyň atlaryna Türkmenistan sözüniň ulanylmagy barada deputat Marufyň garaýşlaryny sorady. Ol Irakdaky türkmen partiýalaryna Türkmenistan sözüniň ýokdugyny muňa derek türkmen sözüniň ulanylanyny aýdyňlaşdyryp degişli habarda ýalňyşlyga ýol berilen bolmagynyň ahmaldygyny belledi. Bir yanlış anlaşma olup. Yok Türkmenistan yok parti. Ama Türkmen adı var. Zaten bu Düşünşmezlik bolandyr. Partiýalaryň atlaryny Türkmenistan sözü agdalmaýar. Ýöne türkmen sözü ulanylýar. Onsuzam 100 ýyllyklaryň dowamyny Osman imperiýasyndan bäri biz türkmen sözüni ulanyp gelýär. Biz Irakda ýaşaýan türkmenlerdir. deyim kullanıyor Türkmenler. Aslında Osmanlı'da daha evvel bu şekilde. Yani bizim Irak'ta yaşayan Türkmenlerdir. Diýip Maruf partiýalaryň atlary boýunça dören gümürtüklügi aýdyňlaşdyrdy. Türkmenistana dünýä türkmenleriniň ynsanperwer birleşigi döredildi hemde bu birleşik dünýäniň dürli ýurtlaryna ýaşaýan türkmenleriň wekillerini Aşgabatda çağıryp maslahat geçirýär. Erbilli deputat Aydyn Maruf şu wagt içinde öýlerine şeýle gurultoýlar barada çaýaklygyň gelip gowuşmanlygyny, ýöne öýleriniň türk dünýäsi bilen gatnaşyk saklamagy hyjularynyň bardygyny belledi. Irakda ýaşaýan türkmenleriň jem'i ilan sanynyň 3 millionyň gowrakdygy çaklanýar. Olar esasan Kirkük, Erbil, Musul, Tel Afer ýaly şäherlerde howçum bolup ýaşaýarlar. Iragyň Kürt regional häkimiýeti ýagny Iragyň Kürdistan regiony ýurdun demirgadygyna ýerleşip, ol Eýran we Türkiýe bilen terhetleşýär. Geçen ýylyň sentýabr aýyna Iragyň Kürdistan regionuny Irakdan aýrylyp garaşly döwlet bolmalymy ýa-da däl diýen soraw boýunça referendum geçirilip, Aglava bölegi Kürtlerden düzülen regionyň ilatyna sala salyndy. Regional häkimiýet türkmen ilatynyň ulanýan dilini ikrar edýär. Irak türkmenleriniň türk dilini gepleşikleri efire berýän ýörüýte telewizion kanallary we maglumat çap edýän metbuat serişdeleri bar. Awganystanyň 2001-nji ýylda Taliban hökümeti agdarlandan soňky geçen tas 2-10 ýyllygyň dowamyna ýurdun syýasy giňişligine düýüp özgörüşler bolup geçdi. Azatlyk radiosynyň kabuldaky habarçysy Şamerdan Ulumrady bu geçen döwrü täze düzgün atlandyrýar. Ol täze döwürde ýurtda ýaşaýan beýleki azlyklar ýa-da dürli syýasy garaýşlylar bilen bir hatarda Awgan türkmenleri üçin hem syýasy işçiňligi artdyrmakda mümkinçiligini dörenligini gurrun berýär. Awganystanda täze düzgün döreli bäri syýasy partiýalar döretmäge we medeni guramalar döretmäge mümkinçilik döredi. Hazır Awganystanda bir ýüze golay syýasy partiýa bar. Şo Awganystanyň Adalet Ministerliginde resmi taýdan registrasiýa edilen. Diýip Murady 20-nji dekabrda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Beýleki tarapdan ol täze döwrüň syýasy giňişligine dören mümkinçiliklerden Awgan türkmenleriniň näme derejede netijeli peýdalanýanlygyny sora gastynalýar. Ýöne türkmenler enede çeliz bir syýasy partiýa gurap bilmedi. Türkmenleriň şuralar var, yani gençler var, ençime gençler ve medeni cemiyetler var elbette. Yöne siyasi partiye henüz çeliş döredip bilmediler. Şöyle olsa da şu medeni cemiyetler arkalı bir siyasata da koşulup, misal için saylovlara katnaşyarlar, parlament saylovlarına katnaştılar, prezidentlik saylovlarına katnaşmak için hem tayyarlık görüyorlar. Yöne henüz çeliş bir siyasi partiyası Türkmenlerin yok. Diýip Murad aýtdy. Ol Awgan türkmenleriniň käbir wekilleriniň sözlerine salgylanyp, olaryň partiýa döredip, şonuň töweregine jem bolany öldür üçin şertleriň hasy gowulanjakdygyny aýdýanlyklaryny gurrun berdi. Murad ýurdun kanunçylygyna ruhsat berilýän partiýa döretmek işiniň kanunyna görkezlen talaplary barada da gurrun berdi. Awganystanyň Adalet Ministerliginde haýsydyr bir partiýany resmi taýdan hasaby almak üçin 10.000 adamyň golu şeýle de olaryň şahsiýetini görkezýän beýleki maglumatlar sorulýar. Ol ýurtda partiýa döretmek üçin hiç ýyly bökdönçlügiň ýokdugyny ýöne türkmenleriň arasynda bu uğurda syýasy aktivligiň göze ilmeýänligini gurrun berdi. Şoňa bir hiç bökdönçlük ýok. Hiç tarapdan ne siyasi hökümet tarapyndan ne başga tarapdan hiç bir bökdönçlük ýok. Ýöne türkmenleriň arasynda şonça bir aktivlik ýokdur şu siyasi partiýa döretmäge. Isleg var elbette. Şonu bir döredip bir agdyly biriktirip bir siyasi partiýa döredip bilen ýoklar henüz etýär.
diýip Murady habar berdi. Ol Awganystana täze düzgün aslında hususy media we metbugy serişdelerini açmagy mümkinçilik döredilýändigini, ýöne muňa baramazdan türkmenleriň öz ene dillerini maglumat ýaýradýan köpçülik serişdeleriniň ýokdugyny ma'lum etdi. Bolmasa Awganystanda ýaşaýan başga milletleriň hem hersinde özüniň hususy radio we telekanallary bar, öz dilinde gepleşip berýärler. Türkmen dilinde şu gepleşip berýän, hatda şu öz başda hususy radio hem enede çeliş ýok, telekanala beýle dursun diýip Murady belledi. Awganystanyň 31 millionyň gowrak ilaty esasan etnik puштун, täjik, özbek, türkmen, hazary, buruç, gyrgyz, Kızılbaş, Gujur we beýleki taýpalardan düzülýär. Ýöne ýurdun konstitusiýasy Awganystanyň ähli raýatyny Awgan atlandyrýar. Şeýle-de Awganystanyň konstitusiýasy puштун we dari dillerini resmi dil hökmüne ikrar edip beýleki etniki toporlarynyň dilleriniň köp ulanylýan regionlaryna olaryň dillerini 3-nji resmi dil hökmüne kabul edýär. Ýurdun köpçülikleýin habar serişdelerine ýurtda giňden ulanylýan ähli dillerde media we metbugy serişdeleri arkaly maglumat ýaýratmagy ruhsat berilýär. Azatlyk radiosynyň kabuldaky habarçysy Şamirdan Ulumrady Awganystanyň türkmenler syýasy partiýa döredenlerine munyň etniki türkmenleriň bähbitlerine uly hyzmat etjekdigini gurrun berdi. Ulu hizmet etjek, hususan siyasi taýdan ulu hizmet boljak türkmenler üçin hizmet edibiljek. Häzir türkmenleriň şol raýdaşlyk geňeşi bar, şolam özüne ýaraşa şo hizmet edip otyr. Eger siyasi partiýa döredilse, ol türkmenler üçin amatly boljak. Türkmenlerden mysal üçin ýokary döwlet wezipelerine çykmaga, hem saýlawlarda öz hak hukugyny almaga mümkinçilik boljak diýip Murady kabuldan gurrun berdi. Aydınlyk üçin aýdylsa Azatlyk radiosy etniki toporlaryň döredýän syýasy partiýalary barada gurrun etmek bilen territorial öz başdaklygy maksat edilýän regionalist ýa-da separatist partiýalar barada däldi. Etnik azlyklaryň gymmatlyklaryny döwletiň umumy syýasy bähbitleri bilen saýlaşykly utgaşdyryp, köp milletli halklarda ýurtda durnuklulygy, asudalygy we agzybyligi saklamaga gönükdirilen syýasy garaýşly partiýalar barada gurrun edýär. Azat radiosynyň azathabar.com şeýle-de Türkmenistandaky pitikli beýlik web saýtlara Sayfon 3 proxy ulgamy arkaly bökdönsiz girip bilersiňiz. Munyň üçin proxy ulgamyny sayfon3.com ýagny p s i p h o n 3.com web saýtyndan kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza indirip gurnaň. Sayfon sizin internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin edýär. Sayfon 3 arkaly Türkmenistandan günde 1,5 million gezek peýdalanylyp, ýurtdaky pitikli saýtlara girilýär. Sayfon 3 dowamly täzelenýär. Şol sebäpli ony p s i p h o n 3.com sayfon3.com web saýtyndan täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk radiosy Demirgazyk Eýranyň kowçum bolup ýaşaýan etniki türkmenleriň arasynda syýasy işçilik bilen gyzyklanyp, Eýran türkmenleriniň hataryndan aktivistlerden Yusuf Kor bilen gurrundeşlik geçirdi. Asly Eýran türkmenlerinden bolup häzirki wagtda Ýewropada ýaşaýan Kor Demirgazyk Eýranyň etniki türkmenleriň syýasy işçiligi barada käbir maglumatlar berdi. Eýranyň bilişiňiz ýanyk 1979-da hökümet agdaryş boldy. Ondan sonra Eýran Islam Jemhuriyeti revolüsiýadan soňra emele geldi. Şol forsatda bir killa täze emele gelen hökümet özüni tutup aty güýçlenmäkä bir kilin içinde şeýerde bir demokratik bir atmosfera döredi. Netijede her kim öz hakyny talap edip orta çykyp bildi. Türkmenler 1979-njy ýylyň fevralyna bir gurama urdular. Ady Türkmen halkynyň medeni we syýasy ojagy. Türkmenler beýleki milli alysy ýaşaýan halklar ýana hemme hak hukukdan mahrumdular. Şu hak hukuk talap edip harekete geçtiler. Diýip Kor Eýran türkmenleriniň arasynda syýasy we medeni ojagyň döreýişi barada gurrun berdi. Ýöne onuň sözlerine görä 1980-nji ýyldan soňra Eýran hökümeti azlyklaryň şol sany etniki türkmenleri syýasy giňişlikde gysyp başlaýar. Şeýlelikde türkmenleriň syýasy gurumy döretmeklerine mümkinçilik bolmaýar. Aktivist häzirki wagtda Eýran türkmenleriniň hataryna syýasy gurumy döretmegiň uğruna çykmagyň howpludygyny aýtdy. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleri gepleşiginiň daşary ýurtlarda ýaşaýan etniki türkmenleriň syýasy işçiligine bagyşlanan bu ünki sanyny geçirip gutarýarys. Azatlygyň tolkunlarynyň aýrylmaň.